Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukin Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Namazdan çürü okuyacak bolsan hökmen vaqtlary 5 wagty ba, şu 5 wagtyny daqiq sen dogurlamaly. Eger wagtyny egunçakda okuýsaň namaz bolmaýar. Wagtyndan soňram da okuýsaň namaz bolmaýar. Erti namazyň wagty daň atandan ta gün doğuyança. Öýle namazyň wagty gün agandan ta bir şeýin kölegeti 2 misline barýança. İkinniň wagty bir şeýin kölegeti 2 misline barandan gün batýança. Agşamyň wagty gün batandan ta gyzylşamak aýyrylýança. Yatsyn wagty gyzylşamak aýyrlandan ta daň atýança. Ondan soňda 3 rekat oturup wazybyň wagty yatsyny okuýandan ta daň atýança bolýar. Beber ýöne bir bilgitme inşallah inni ýeke sünnen gurrunlaryny aýdyp eşdirer. Daň atmak 2 jüre bolýar. Birine dogry daň, birine ýalan daň diýär. Oňa türkmen kete daň, birine tilki gowruk diýär. Inni şu yalandan ki tilki gowruk diýerler, ol dogurca defeden ta etek gelýän günüň çykjak ýerine çelli bir dogurca hat çekilýän ýaly bolup bir agyrýan bolmaly. Bir yalandan muny okuýmak dogur däl, häzir selälik wagty bolýar o. Dan girenok, dan atanok häzir. Emma şu günüň çykjak ýerinden bir ak zat daglan üstüne şol günüň çykjak ýerinden ýaýrak diýär. Şol inni daň atdygy şonna. Şol daň atandan ta gün çykýança erti namazyň wagty. Inni şol erti namazy şu aralykda okuyup bolýar. Öýle namazyň wagty haçandan şuru bolýar gün agandan ta bir şeýin kölegeti 2 misline barýança, bäzi riwayaty wara 1 misline barýança bolýar. Inni şol gün ağmaklyk näzire bilmeli. Tomus bolsun, kış bolsun fark etmeýär, ýa ýa güýz bolsun, günüň aýlanmaklygy ýa ýeriň aýlanmaklygynda fark etýär. Tomusyň güni gün orta bolanda bir şeýin kölegeti, meselen bir hutgaryň ýa ruçkan kölegeti dogurja typ çadyna gelýär. Ýa bir adam dikçe duranna şoň kölegeti aýagynyň ucuna gelýär. Emma kışyň güni ol bir merek taşalýar, yarım metr ol gattyna wara, meselen beýikligine wara, özüniň 10 miriya, 10 meselen 5-den 1 ýalyk kölege bolup durýar gün ortada. Her gaýsa bolsa, şol gün orta bolanda kölege bir şeýi goýýan, tikip dogurja goýýan, 90 derecede goýýan, meselen şol yer bilen arasy zawi 90 derece gaýym bolýar. Şonna aýlanyp kölege Awal meselen ertiden gün çykanda kölegan aşağı karşyn bolýar. Şondan şeýle gelip ileri meselen gaýra tarapdan gelip ileri karşyn kiçelik gaýtýar. Şol kölege kiçelip inni kiçelip ýa aşağıdan ýaryn meselen urup inni ulup uranna şonna günüň orta bolanyşy, gün orta bolup inni aýlanlygy. Ýene de bir stadygyny aýdyn. Kölege bir zat tik goýanda şu kölege ertiki gün çıkandan kiçelip ta inni ahirki kiçelip inni beýlek gurulup aýlanyp inni kölege beýlek ýokarlyn aýlanmana duronna şo taýygy gün örtüşo. Şo gün örtü inni gün agyp uran wagty, inni öýlen wagty girdi. Ol adan çekilýänçe durumly soraşylýar. Ýok, adan çekilmek sünnet. Her namazdan çüri. Onu ýa-da aýdar, ýöne bir namazyň wagty. Çe adan çekilsin, çe çekilmeden adanyň ýa-da namazyň wagty adana garaşmaýar. Adan wagta garaşýar. Onam şol gün orta bolup aýlany inni öýläni adan çekip okuy bermelini. Ta haçana selli, ta şol kölege 2 misline barýança. Bäzi riwayaty wara 1 misline barýança. Meselen bir däne çommajak zady goýýas, meselen 20 sant diýeli. 20 santlyk bir däne zady çommaldyk goýýas. Şoň kölegi gelýär 5 sant bolýar.
gün örtüde 5 tant bolupdyr meselen. Şol 5 tantdan inni bolup urany şol 5 tantdan özge kölege 20 tant da bitikirlik goýanlardymy. Şo 5 tantdan gaýry 2 däne 20 tant kölege ululýança öýlen wagty. Yine de bir gaýtalaýyn stadyny. Bir däne zat çomboldyk goýýas, meselen kutgardyr ýa ruçkadyr. Şonu goýup 20 tant boýukligi bar. Şol gün örtü bolan kölege meselen 5 tant bolupdyr. Şol 5 tantdan beýlek, şo 5 tanty çykmaly. Şo 5 tanta gelenden beýlek, ýanky kölegany tantlamaly 2 däne 20 tanta çelli şoň wagty bar. Ondan soňra öýlen wagty çykyp ikindin wagty girýär. Bir neçe yerlerde Hanefi de bolsun, ya Şafii ile köplenç bir mislini tutýar. Mekke'de giden adamlar şonu bir mislini tutýan bolmaly öýlen kini. Indi şol bir 20 tant bolly ikindin wagty girýär, öýlen wagty çykyp. Şo derekli biziň wagtlamada, biziň döwreklemede Buhara döwreklerine putada 2 mislini tutulýar. 2 däne 20 tant tutmaly. Ýöne ikinji 20 tantdan namaz okumak kerahiýeti bar. Başardan ewkide okuýmaly. Ewki 20 tantda okuýmaly. Yani evvelki böleginde 2 misline variýança diýdik da, her bir şeyin kolegodi. 2 misline barandan soňra inni ikindin wagty girýär. İkindin wagty girdi, inni sen tamam öýlen wagty çykdy. Inni gelmeli gün batýança ikindin wagty bolýar. Yani gün batýança. Inni şol gün gyzarylyp uranyna kerahiýet wagt girýär maňa inni. İşte habardar bolun kerahiýet wagt girýär. Ýöne ikindi dogry başa namaz dogurda. Inni o da näzirek gyzarany bilýär. Göz bilen gözläňde güni gözüň garmaşmajak bolsa, şonda şol gün inni mekruh wagta girdi şo. Gün gyzaryp urap tökülip barýar. Inni ýarsy ya ondan azyrak galypdyr görnüpdi. Şonu ikindin başlasaň dogry, başa namazy aslan dogur däl. Onun ikindin wagty gün batdy, ikindin wagty çykýar. İkindin wagty çykýar. Inni öýlen wagty, ýani agşamyň wagty girýär. Agşamyň da wagty girip haçana çelli. Agşamyň da wagty ta şol günüň iki jürek bir ýarkymy biri gyzaryp durýar. Gyzarandan soňra agarýar. Agaryp da aýrylýar. İkisine tutulýar. Bir neçe ulamalar diýär, agşamyň wagty çok gyzyl şamak aýrylýança diýär. Gyzyl şamak aýrylyp agşamak geldi, ýatsyn wagty girýär diýär. Ondan şi ýokary wakalarda tutulýan ýerler bolmaly. Emma biziň döwreklemizde şol gyzyl şamak aýrylyp agşamakda tökünýär, ondan soňra ýatsyn wagty girýär. Şo gyzyllyk aýryly tamam bolýar. Küllün aklyk da aýrylýar onam. Şonna ýatsyn wagty girýär. Ýatsyn da wagty girenden ta daňat ýança ýan aýtdyk ewunden şol daňat ýança ýatsyn wagty okuy bermeli. Ýöne indi bilen arasynda mekruhluk wagt ba. Ol ýanka günüň şamagy meselen aýrylýança gyzaryp agaryp aýrylýap meselen ikinji bölegi bolanna mundan namaz mekruh bolýar, namaz dogry agşamyňkyda da. Ýatsynkyda da 3 bölünýär. Evvelki bölekde okuýmaklyk gawy, ikinji bölekde okuýmak kerahiýet bar diýip aýtýanma, ýok. 2 bölek edip ortasyna gelýänçe okuýsaň da gawy diýerler. Inni ýöne 3 rekat wotr wajibi ýasyny okuýandan soňra ta daňat ýança wagty bar. Şon ýatsyn wagtyny okulýar, o 3 rekat wotr wajib ýatsyn wagtyndan däl, ýatsyn içinde däl la. Hökmen ýatsydan soňra okulmaly namaz o. Tomsa namaz giýjirek goýulýandyr öýläni. Emma gyşyň güni çalahmyrak okulýandyr, o mustahab. Meselen tomsyň güni öýle namazy giýjirek okuýsan gawy, gyşyň güni çalahmyrak okuýsan gawy. Emma bulut wagty onna erti namazy, öýle namazy, agşam namazy giýjirek okuýsan gawy. Emma o beýlik 2 namazy çalahmyrak okuýsan gawy. Inni şol wagtlarda da mekruh bolan wagtlar bar. Ýa bir merägin aýtdyk, indi mekruh bolan wagtlaň özi 2 jürek bolýar. Farda da bar ýa. Indi 3 jürek mekruh wagtymyz bar ýa kullen. Şol farz namazynyň mekruh bolan wagty bar, nefil namazynyň ikisine de bile bar ýa. Yani farz namazlarda şu wagt okuýmak mekruh, nefil namazda okuýmak mekruh. Okuýmak dogry ýöne kerahiýeti bar. Nire de täze gün doğupdyr.
gün doğandan 2 neyde miqdarly galyança namaz okumak mekruh ştada. Dogry ýöne mekruh. Haçana çelli, şol bilmeli, gözüň bilen şonu gözleňde rahatçak gözläp biljek bolsaň, şonna mekruhlyk aýyrlýar. Şu 2 neyde miqdarly şo bolýar. Birde gün ýa aýtdyk gyzaryp indi gözü garmaşmajak wagtyndan şo wagtlar namaz okumak mekruh, ta akşam namaz okuýançaň. Birde ýanky öýle aýan aýtdyk zawal wagt diýdik. Günüň dogry agýan wagtda pitalada okumak mekruh. Ýöne şu mekruh da bolsa bir neçe namaz şo wagtlar okuýsaň namazyň bilkul dogry bolmaýar, sonra gaýtalamaly bolýar. Bir neçe dogry okumak bolýar, gaýtalamak gerekde bolýar. Şol 2 wagtda meselen okuýmaklyk mekruh bolan wagt nire daň atandan ta gün çykyp gözüň garmaşmajak ýerine çelli gözlep biljek wagtyna çelli güni nefil namazlar okuýmak mekruh. Emma kada okuýmaň işkali ýok. Fakat gün çykyp barýaka okuýmak kadany bolmaýar, dogry däl. Onu aýdart ewde. Ýene de bir aýtýan, Sofi mescide gelýär, daň atandan 2 rekat nefil namaz okuýjak diýär. Şol dogry, mekruh şo. Eger fakat 2 rekat erti namazyň 2 rekat sünnetini okuýmak dogry. Galan nefil namaz okuýmak dogry. Kada okuýmak bolýar, kada dogry. Nefil namaz dogry. Haçandan daň atandan ta gün çykyp gözüň garmaşjak wagtyna çelli namaz okuýmak mekruh, nefil namazy. Ondan soňra ikindini okuýandan, ikindi namazyny okuýan, ta akşam namaz okuýançaň ýene nefil namaz okuýmak mekruh, dogry däl. Ýene de imam jumgadan çüri hutba aýtjak bolup çykanna ta tökötýänçe namaz okuýmak dogry däl. Nefil okuýmak dogry däl. Başgalarda onu okuýmak dogry däl. Indi bar degelle şol wagtlarda namazyň ketäti nämenni? Namazyň ketýär da namaz dogry dämişdik diýe. Şonu namaz gaýtalamalymy? Şol 3 wagtda namazyny bozasa gaýtalamak gerek däl. Şon nefili sen başlap da bozsaň hökmen kadatyny almalyň. Emma daň atandan ta gün dogýança nefil okuýan bolsaň, ya ikindini okuýandan ta akşam okuýança namaz nefil okuýasaň, ya da meselen imam hutba çykanda nefil okuýasaň, şonu namazyň bozsaň kada gerek däl. Emma bulardan gaýry wagtda sen kada ýanky namaz nefil okuýsaň, olary kada etmeli bolýar, bozsaň. Bir de namazyň kadasy bolup dursaň boýnuňa, şu 3 wagtda namaz okuýmak dogry däl. Gün agyp çykyp barýaka ýanky aýtdyk şaýet 5 daýyga ýa 5 minut ýa 10 minutda bolsun belli de. Ondan soňra gün gözüň garmaşmajak, gün batyp barýa, gün garmaşmajak wagtyndan ta batýança ýene kada okuýmak dogry däl. Okuýasaň sonra sen öwrelemeli. Fakat şu günüň ikindisi dogry saňa. Yani sen ikindini Allahu akbar diýip okuýup başlap durdyň, gün bamyşdyk. Sen ta tökötýänçäň, ikindini tökötýänçäň gün batypdyr. Bir namazyň şol ikindi dogry fakat. Fakat şo ikindi dogry. Galan kadala dogry däl. Bir de gün dogup barýaka kada dogry däl. Gün inni gelip çykyp barýa, şonu gözüň görüp biljek wagtda çelli çykýa, şonu kada okuýmak dogry däl. Hökmen soň kadaň gora gaýtalamaly bolýan. Bir inni tagriban namazyň wagtlarynyň gurrunlary şi. Elhamdülillah, 5-nji gurrunda tökönüp inna namazyň ansılanjy şertini aýdar. Ansılanjy şerti niyet. Hökmen sen namaz okuýjak bolsaň 5 şertini bitirenden sonra indi namaza niyet etmelisin. Niyetin näme? Yani men namaz okuýjak, Hudaýdan çürüý diýip ýüreňe getirmek. Niyet diýdigi hawa kalbi getirmek, ýüreňe getirýän men namaz okuýjak diýdiň bolýy. Dil bilen aýtmak mustahab. Hop, inni şol yürekden getirýän namazy ýa diline getirýän şonna nämeden çürüý? Meselen gel aham Allahu akbar diýip niyet etmäjek okuýsaň dogrymy? Ýok. Namaz ýöne iňlik gallygyňdan hiç niyet munna bolmaýar niyet etmeden. Emma farz bilen nefillen farky bar niyetinki. Meselen nefillen çürüý, sünnetten çürüý, mutlak namaz okuýjak diýip dursaň Allahu akbar diýsen dogry. Emma farzlardan çürüý, onna hökmen sen haýsy parly, öýlen parlymy, ikindin parlymy, ertiň parlymy belli etmeli. Hatta sünnetli bilen wajyplardan çürüýde
şu wagtyň namazyny okuyjak diýip aýtmaly. Emma nefillerden çürü ýok. Mutlak ýöne niyet kıldım namaz okuymak Huda üçin Allahu Ekber diýdiň boluşy. Emma sen sünnetler wajibat bolsa şu wagtyň wajibi, şu wagtyň sünnet diýmek gerek. Farlardan çürüde hökmen wagtyny aýtmaly. Inni biz ulamalar elhamdülillah onu öwretýärler bile. Niyet kıldım okuyor men şuunun awa erti namazyň 2 rekat sünnetini Allah üçin baktım Kâbe'ge Huda üçin Allahu Ekber diýen. Ya meselen 2 rekat pardonda da şeýle, ya öýlen 2 rekat ya 4 rekat sünnet pardonda şeýle niyet kıldım okuyor men öýle namaz şuunun öýle namazynyň 4 rekat sünnetini baktım Kâbe'ge Allah üçin Allahu Ekber diýip diýen. Ya meselen ikinniňki de şeýle niyet kıldım okuyor men şuunun ikini namazynyň 4 rekat pardony Allah üçin Allahu Ekber diýen. Inni imamy da üýjek bolan, üýdüm şu imama Allah üçin Allahu Ekber diýen. İnşallah namazyň gurrugunda niyetleri imamy üýüňde olar aýdar inşallah. Emma imam boljak adam niyet kıldım okuyor men şuunun agşam namazynyň 3 rekat pardony imam bolmakly üçin diýmek gerek del. Fakat ýöne niyet etse näzirek men imam bolaýyn diýmeli. 2 neferde bolsaňyz hökmen gapdalyňyzda durup erkek bolsa gapdalyňyzda durup, hatyn bolsa ýylyňyzda durup namazyny okudy bermeli, cemaatly bolýar. Meselen oňa niyet kıldım okuyor men şuunun agşam namazynyň 3 rekat pardony Huda üçin Allahu Ekber diýdiň de dogry. Hiç gurrumy ýok. Imam şunu niyet etse de dogry. Niyet kıldım okuyor men şuunun agşam namazynyň 3 rekat pardony imam bolmak üçin şu cemaatda Allah üçin diýdiň, bu da dogry. Hiç iskali ýok. Pes niyet hökmen ýüreň bilen hökmen şonu etmeli. Meselen bir adam ikindi okuyupdu, niyet kıldım okuyor men şunun öýle namazynyň 4 rekat pardony. Ýöne ýüreginde ikindi namaz barmyşdyk, namazy dogurşun. Şon dili ýalňyşypdyr, ýüreginde ikindi mişdik. Emma ikindini okuyjak bolupdy. Öýle namazym kädip ikindi diýipdir. Niyet kıldım okuyor men şunun ikindi namazynyň 4 rekat pardony diýipdir. Ýöne ýüreginde şu öýle diýip durupdyr, namazy dogry däşin. Ýamaşadan tekbir niyetlap dogurlap tekbir aýdyp ikindisini okuymaly. Pes niyet şeýle muhim. Pardy bitirmeden namazyň bitmeýär. Ondan sonra qadadan çürüýde niyet etjek bolan hökmen niyet etmeli. İň gawy niyetde qadaň niyetiniň. Meselen iň ahyrdan gitmeli, eki alyp. Meselen şey diýmeli. Niyet kıldım okuyor men ahyrky galan erti namazynyň 2 rekat pardonyň qadatyny almaklyk üçin Allahu Ekber diýip okuýan. Şi ahyrky galan niyetiriyan. Ýok, onu diýmeýän niyet kıldım okuyor men. Awa ahyrky galan erti namazyny 2 rekat pard diýip ýa-da şu ýüreňe getirdiň. Ine palan erti namazyny qadaty diýip Allahu Ekber diýdiň, bu da dogry. Ýöne ýanky men aýtmýaly etmek beter ol awadan bolýar. Ýöne dil bilen aýtmaklyk aýtdyk bu mustahab. Niyetini aýtmak mustahab, ikili biriýe. Şon bimat ýüreklere düşýän zat beterken, şonu diliň bilen aýtýan, ýürek bilen ikini birtirýän, Allahny ýady düşürüp niyetlap etýän. Ondan soň niyeti tekbir aýdyp da niyeti soňra etseň dogry. Niyetini tekbir aýdakan meselen Allahu Ekber diýip aýtýan, ondan sonra niyet etýän ýok, bu bolmady. Niyetin ewünçak bolup ondan sonra tekbir aýtmaly. Hökmen evvel niyetin etmeli palan namaz diýip, ondan sonra Allahu Ekber diýip namazda durýan. Şi hawa namazy bitirýär. Hökmen pes niyetin gurrunlaryny elhamdülillah enni bildik. Eger de mendan eda farakda bilip soragymyz bolsa, şol öz ulamamyzyň, imamymyzyň, obadaky ya şäherdaky bilýän ulamalardan bar soraşdyň, mendan eda farakda aýdar. Elhamdülillah şaraýetlerini, näni namazy başlajak bolup tuğan bir büýürlen zatlar bar, şolary aýdyp eşdirdik. Inni inşallah namazyň içindäki paralaryny aýdyp uras, erkan-ı salat diýe oňa, qiraat diýe, ruku diýe, secde diýe inşallah olar aýdar. Belkem bu aýdylan zatlar namazyň mundan näbeterrak okuýmaklygy, jaly okuýmaklygy nesip etipdi. Hudaý tebarek we taala bizden razy bolup, kıyamatda Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň başdaky bolup duran ummatlarynyň bolup da behişde jawidany hemmemde bile oturmaklyk nesip ruzi eýlesin. Vesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. İran'ın Türkmen Sahra ýurduna ýerleşen Irfanabad dini okuw merkezi jaýynyň teýýarlan bernamalarynyň ýene birini dinlediňiz. Eşdipde känlen kän haýyrlanan bolmaňyzy beýik Allah'nyň huzurundan arzu etýäris.